Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň kakasy Mälikguly Berdimuhammedowyň ölümünden soň Marwelewap welaýatynyň mesjidlerine merhumuň hatyrasyna sadakalar meýilleşdirilýär. Sadakalaryň guramoçylygy üçin sewitlerde büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar. Seýşenbe güni bir kanuny goraýjy işgäriň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä 21 aprelde Marynyň baş mesjidine sadaka beriler we bu çäre telewizion üçin surata düşüriler. Ýöne onuň haçan efire beriljektigi aýdylmaýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä Marynyň her bir döwlet edara kärhanasyna işgärleriň aýlyklaryna görä sadakalar üçin pul ýygnalýar. Jemaat gullugy we agyz suw edarasy ýaly pes aýlykly edaralarda her işgärden 20 manat, ýokary aýlykly edaralarda her işgärden 50 manat we polisiýanyň jenaýat hatyryş gullugy ýaly bölümlerine her işgärden 100 manat ýygnalýar. Kanun goraýjy işgäriň sözlerine görä Marynyň baş mesjidine beriljek sadakalara hukuk goraýjy edaralardan ýokary wezipeli adamlar, häkimlik resmiýleri, mesjidiň işgärleri we mesjide barýan uly ýaşly adamlar gatnaşdyrylýar. Onuň sözlerine görä ýygnalan pullaryň ýaz şäherlerine karşylanjakdygy aýdylýar. Ýöne büdjet işgärleriniň en çemesi öňkü tejribelere salgylanyp ýygnalan pullaryň belli bir böleginiň welaýet häkiminiň, Milli Howpsuzlyk Gullugynyň ýerli başlygynyň, welaýet prokurorunyň hemde polisiýanyň welaýet başlygynyň arasynda paýlaşyljakdygyny çaklaýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýerli telekeçiler mesjidde geçiriljek sadakany azyk harytlar bilen üpçün edýär, maldarlar goýuny geçi getirýär. Ýöne onuň sözlerine görä mollalar we resmiýler getirilen harytlara göz dikýär. Mara welaýatyna habarçy ýerli kanun goraýjy işgärleriň häkimlik resmiýleriniň we adat halkyň arasynda ýas alamatlarynyň ýokdugyny habar berýär. Bir meňdeş ýaz şäherleri Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysyna görä öňümizdäki pensiýanbe güni Günnäger Türkmenistanyň mesjidlerine hem meýilleşdirilýär. Lewap welaýatynyň hem ähli büdjet işgärlerinden merhumuň hatyrasyna beriljek sadakalar üçin 30 manatdan pul ýygnalýar. Dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna Türkmenistanyň büdjet işgärlerinden olýada beýlik sebäbi salgylanyp ýygyderli pul ýygnalýar. Mundan öňki häkimetler tebigaty goramak üçin, paýta ýygymy üçin, velosiped satyn almak üçin, prezidentiň portretlerini satyn almak üçin we beýlik ýagdaýlar boýunça büdjet işgärlerinden pul toplady. Ýöne Arada we Lewapda ilkinji gedek prezidentiň maşgala meselesi üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar. Mälikguly Berdimuhammedowyň ölümünden soň Azatlyk radiosynyň habarçylary Mara welaýatyna öňünden meýilleşdirilen toýlaryň 3 gün ýatyrylanyny habar berdiler. Toý gadagançylygy Lewap welaýatynyň Fara etrawyna 7 gün öz güýjünde galýar. Sewitdäki habarçy bu etrapda 7 güniň dowamyna ilata toý toýlamagyň gadagan edilendigini we ýaşyryn toý toýlaýan adamlar ele salynan halatyna olaryň jezalandyryljakdygyny duýdurulanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary Marada we Lewapda geçirilýän ýaz şäherlerine saýlantly adamlaryň gatnaşdyrylýanyny habar berýärler. Habarçylar şu günler ýurtda dowam edýän ýagdaýlar boýunça ýerli ýaşaýjylaryň bildirýän reaksiýalaryny öwrenli. Olaryň sözlerine görä adamlar esasan soňky ýyllarda daşary ýurtlarda wepat bolýan we öz dogduk topragyna jaýlanmakdan mahrum bolup mazarlary ýa dillerde galan ýyldaşlaryna gynanç sözlerini beýan edýärler. Ýatlasak geçen ýylyň martyna Türkiýede ýaşaýan 60-dan gowrak Türkmenistanly migrant zäherden aradan çykdy we olar Istanbulda bir goramçylykda jaýlandy. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda daşary ýurtlarda wepat bolýan türkmenistanlar we olaryň ýa dillerde galýan jansyz jesetleri, olaryň ýurt içindäki dogan garandaşlarynyň jynazasyz ýaz şäherlerini geçirişleri barada habar berýärler. Mälikguly Berdimuhammedowyň hatyrasyna beriljek sadakalar üçin özlerinden pul ýygnalýan büdjet işgärleri özleriniň onsuz hem ykdysady taýdan kynçylyk çekýänliklerini hem de maşgala eklemekde agyr günleri başdan geçirýänliklerini aýdýarlar. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir büdjet işgäri ýygnalýan pullary ýaranjaňlyk häsiýetlendirýär we ýokary wezipeli adamlar aýplaýar. Bu ýene bir gedek ýokary wezipeli adamlaryň prezidenti we onuň howsarlaryny ýaranjaňlyk etmek finansygy diýip bir büdjet işgäri aýtdy. Lewap welaýatyna habarçy öňümizdäki pensiýanbe güni mesjidlerde berilýän sadakalaryň dowamyna polisiýanyň mesjidlerde howpsuzlygy güýçlendirmegine garaşlýanyny habar berdi. 18 aprelde Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň kakasy Mälikguly Berdimuhammedow 88 ýaşda aradan çykdy. Döwlet mediýasy onuň ölüm sebäbi barada habar bermedi. Ýöne 19 aprelden bäri Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň watany habarlary gepleşigi prezidentiň adyna daşary ýurt liderlerinden gelip gowşan gynanç hatlaryny okuýar. Galy berse de döwlet mediýasy paýtagtda ýa-da prezident maşgalasynyň gelip çykan Göktepe etrawyna haýsydyr bir ýaz şäheriniň geçirilip geçirilmänligini habar bermeýär. Döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigi 20 aprelde gynanç hatlarynyň daşgary atlaryň arasynda geçirilen gözellik bäsleşiginiň hemde itleriň arasynda geçirilen edermen alybay bäsleşikleriniň nobatdaky tapgyrlary barada habar berdi.